Ikilenji jelese wirusy koronaň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Gürrüňleri şi wirusy koronaň hakynda biz öwetdirip barýarys. Şu arada musulman doganlarym bir sürü düşünmeli zatlar bar. Ki men şulary muhtelif jeleselerde Allah Tagalaň towfyk berdiginden aýdaýyn, taki geljekde-de muňa meňzeş belalar, zatlar Pygamber Hudaý aleýhissalamyň aýtmaklygy bilen tökenjek däl. Wagty günäler köpeljek diýipdir Pygamberimiz. Ady eşidilmedik, görülmedik meriçilikler diýipdir, ýüze çykjak diýipdir. Hemçenki özüňiz bilýäňiz, şu wagt şu meriçilik nirden başlady? Çinden başlady. Eger ylma gezek galsa, bilme gezek galsa, hatda Dünýäniň tebipçiliginiň enesi diýen ýalak tebabete gezek galsa, çyn marahym şonda şu gün baş bolup duran adam ýa baş bolmasa-da, baş bolanyň yz ýanynda orunbasar bolup duran adam we keşber we ýurt şol. Emma inälekem sen görýärsiň, Allah tebarek we taalaň bir entejik iberen zadyň hakynda Hemme atlary, abraýlary, sylaglary, hormatlary şeýle bir elden gitdi, ki bu günki gün olardan hiç kim zat satyn almaklyga dursun, gatnaşmakda dursun, şolar bilen mana salamlaşyp, bir agyz bara hem gürrüň etmeklikden hem çekilýär. Yani, hakykatynda sylag, hormat, hemme yzzat, abraý Allah Taalanyň dininden, diýanatyndan, şeriatyna görä bolmakdan gelýär. Emma hop indi bir zat bolupdyr, biziň ýurdumyza gelipdir, musulman doganlarym gorkmaýlyň. Nämeden gorkmaly? Perişan bolup, haýyr-heläk bolup nämeden gorkmaly? Ölümden gorkmalymy? Ölüme musulman dogan her wagtda bolsa geljek. Ölümden gaçyp boljak däl. Ölüm imanly adama pygamberimiz aýdypdyr, Tuhfetul mu'mini el mewt diýipdir. Ölüm diýipdir, imanly adama bir hediýe diýipdir. Eger biz bagan Hudaýa görä, pygambere görä ýaşasak, şerigata görä ýaşasak, bi inşallah taala ölmekligimiz haýsy bir tertip bilen bolsun. Fakat sen korona bilen ölmeli diýen gürrüň ýok. Müňde bir adam her günde bar ahim tesadüf bilen ölüpdi, sikte bilen ölüpdi, başga meliçlik bilen ölüpdi. 1001 zat bilen adamzadyň başyna ölüm gelýär. Allah taalaň Öz pak kelamynda gelgili, Kullu nefsin zâikatul mewt, Her bir jan ölümiň tagamyndadyr diýdi. Ölümden gaçyp boljakmy näme? Kul innel mewtellezî tefirrûne minh fe innehu mulâkîkum, Aýt eý Resuly Huda şolara, Innel mewtellezî tefirrûne minh, bişek ol ölümi ki siz şondan gaçýarsyňyz, fe innehu mulâkîkum, bişek ol ölümiň özi şolara mulagat etjek diýdi. Ölüm musulman dogan biziň öňümizden her wagtda bolsa çykjak. Onam şo taýdan ölümden çe biz gorkaýly, çe gorkmaýly, bu biziň başymyza geljek. Emma ölüm imanly adama bir ulakan bir hediýe. Onam şo taýdan biziň aladamyz şu bolmaly, biz imana görä ýaşaýly. Biz Kurana görä ýaşaýly, biz dine görä ýaşaýly. Bu ölümiň hetmi sen korona bilen gelmeli diýen gürrüň ýok. Ölüm haçan gelse gelämeli, muňa musulman doganlarym taýýarlyk görmeklik gerek. Şundan gorkaýly ki, mebada günäkärçilikde ölüm başymyza gelamasyn. Günä edip beren wagtymyz günä ölüm başymyza gelamasyn. Bihejabyda ölüm başymyza gelamasyn, binamazyda ölüm başymyza gelamasyn, haramhoryda ölüm başymyza gelamasyn, haram iýip ýakäk, haram içip ýakäk, Haram işler edip gezip ýakäk şu ýagdaýda ölüm biziň başymyza gelamasyn Allah Teala fela temutunne illa we entum muslimun diýipdir. Ölämäň meger musulman ölüň ýagny musulmançylykda ýaşan her wagt ölüm gelse şol wagtda bara hem siz Allah Tealaň aýtýan bendesi bolup jan berer ýalak diýipdir. Şon pygamber aýdypdyr kema tahyuna temutun şu ýaşaýşyňyz ýalak ölersiňiz diýipdir. Näpalmy ýaşap ýat. We kema temutuna tuhşarun. E näpalmy ölseň-de şu bir pygamberimiz görden goparsyň diýipdir. Ohm şu taýda musulman dogan biz şundan gorkmaly ki mebada Hudaý bizi tutamasyn. Allanyň tutumy kän. 1001 zat bilen adama Hudaý tebarek we taala nabud etjek bolsa başarýar. Ne tenha meni, ne tenha seni, ne fakat biziň hanabadamyzy, belki külli ýer ýurt Geçen kowumlarda Hudaý Tagala nägadar azap iberipdir. Kowmy Ady iberipdir, kowmy Samudy iberipdir. Nuh aleyhisselam kowmuny iberipdir. Allah tebarek we taalaň azaby köpden köp kän eger biz bara hem nabud etjek bolsa musulman dogan. Ondan şu taýdan inşallah dua edeýliň, istigfar edeýliň, sadaka bereýliň, öz kemçiliklerimizi şoňa meňzeş zatlaryny jubran edeýliň we ölüme her wagtda her zamanda bolsa näme taýýar bolaýlyň. Pygamber Hudaý wagtynda bir adam meliçilik gelende Pygamberimiz aýdarmyşdyk. Barypda soramana baranda, La ba'se tahuran inşallah diýermiş. Ýani hop bir meliläp deseň bir şeýle bir zyýan ýok. Bu seniň günäleň dökülmekine sebäp diýermiş. Pes onda her bir kynçylyk diniň tälimatynda biziň günälerimiziň dökülmekligine we biziň arassalanmaklygyna sebäp musulman dogan. Hemçinandiki şu wagt şi koronaň da hakynda men inşallah umyt etýän Allah tebarek we taala ol bir imanly erkekler we zenanalary ki wagan imana görä ýaşap ýerler, yslama görä ýaşap ýerler, şeýle bir meleçilik gelende-de ýene imanyna, amalyna, hejabyna, dinine, diýanatyna gaýym bolupda Allah taaladan razy bolupda eger ehýanan şu halatda adam ölähede men umyt etýän ki Allah tebarek we taala şol adama şehidiň sogabyny bersin. Muatta Imam Muhammed rahmetullahi aleyhiň kitabynyň haşiýasynda Allama Melek Newi rahmetullahi aleyh ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemde 44 forum şehit bar diýipdir. Hadis sahihde gelýär. Pygamber Hudaý sen bir gün sorady diýär, siziň ara öz araňyzda şehit diýip kime diýersiňiz? Sahabalar jogap beripdirler, ýa Resulallah biz aramyzda şehit diýip ol bir adama diýer ki Allah'ın ýolunda öldürilsin. Ony Pygamber Hudaý salam diýdi, eger o jüre boljak bolsa, onda meň ummatymyň şehit diýip ady bolar diýdi. Onda ýa Resulallah Hudaý kim kim şehit diýip aýtdylar diýe. Pygamber Hudaý salam aýtdy diýe, bir adam ki Allah'ın ýolunda öldürilse, bir adam ki Allah'ın ýolunda ölse, we men mate fit taun fe huve şehit diýipdir. Kim ki taunda ölse diýipdir. Taun diýenleri şu korona ýalak, weba ýalak bir barahym bir faragir umumy suratynda barahym bir ölüm gelýär. Ki sahabalaryň wagtynda, tabiinleň wagtynda 25 müň nefer şuňa meňzeş bäri meliçilikden ölüpdir. We Pygamber Hudaý salam şon ýalak faragir meliçilikden hakynda Pygamber Hudaý salam aýdypdyr ki, ol bir imanly erkekler, zenanlar ki, haýsy bir şuňa meňzeş bir meliçilikde şoňa sataşyp-da, şu suratynda gawlyk bilen imanyny, ämalyny özi hefazat edip, dinine, imanyna görä sabr edip, Kuran bilen, etikat bilen ýaşap-da, eger şu ýagdaýda ölse, Pygamberimiz şol adamlar şehit diýipdir musulman dogan. Ondan şu taýdan perişan bolmaýdyň. Ölüm her wagtda bolsa musulman doganlaryň başy geljek. Ine kem bir iki däne geň galmaly zat bar ýöne şu arada. Men häzir üç däne men aýdyp başaraýyn. Bir geň galmaly zadyň birisi şol Oýgur türkmenleri ki Çinde bardylar, şu türkmenimiziň musulman doganlarymyz 50 ila 70 milyon şu da türkmen bar diýär. Indi haýygat bilýär Allah Taala, şa ondan da kärräk bolsun. Otam şolaň arasynda Çinde şu bir bir perişani bolup, älem jahanda şuň üstünden şulaň adaby gitseler de, o şu bir perişan bolsalar da, emma şol Oýgur türkmen musulman doganlarymyzdan habarlaryň eşitişine görä Hiç bir gaýsy şonuň barahym bir şu form başyna bela gelmäpdir. Şu wirusy korona şoňa barahym şu form eser etmäpdir. Biz o taýdan ýagynymyz şu bolma musulman dogan. Ki eger Allah islemese hiç bir zat adama ýokaşmaýar. Allah isländen soňram gümen etmeýän ýerde näme musulman dogan ýokaşýar. Bu bir geň galmaly zat. Ki şolar şu taýda şeýle şolaryň aralarynda da bolsa-da Şolaň hiç bir gaýsyna şmeriçilik ýokaşmadyk şekilli. We ikilenjiden de bir geň galmaly zatçy, men özüm täjjüp etdim ki, şu günki gün kafirler Filistini 50-60 ýyl bäri şu zada gan döküp, musulmanlar bar, şu forum daryň diýeniňi salyp gezip ýörler. Lubnanda nagadar uruşlar etdiler, Suriýada sen şu günki gün nagadar uruş bolupdy, Afganistanda nagadar şu forum awwaldan uruş bolup gezip ýör. Şolaň hiç bir gaýsynda şu forum kafirleň başyna bir musulmanyň gany döküp beren zalym jamaatlara Şol bir bela gelmedi. Emma sen şu günki gün görýärsiň ştada şeýle bir ulakan bir bela şudan başlaryna geldi töňkady. Men öz düşünişim şu boldy ki, şu tada bir Hudaý diýip ýatan adamlar bolmaly, şu Oýgur türkmenleň arasynda bir çyndan hudaýlykly adamlar bolmaly ki, Allah teberek we taala şolaryň dogasyny kabul edip-de, yz ýanyndan şolaryň başlaryna bela getiradi. Bir geň galmaly zat. Jeýhun bilen Bähri-Hazar arasy, Çöl üstünden öser ýeli türkmeniň gül gunçasy, Gara gözümiň garasy, gara dagdan iner sili türkmeniň. Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kowsa seýýatlar diri, Ala bilmez ýolbarsy türk, ýolbars ogly türkmeniň Musulman doganlarym, biz öz geçenimizi gözläýliň, oglan-uşaklarymyza geçenlerimiziň dessanyny okyp bereýliň. Hudy şu türk milletiň özünden, türkmen milletiň özünden, ki şolar näparum sahabalardan, Pygamber Hudaýsalamyň özünden, Hazreti Omardan başgaky diniň ulakallaryndan şolaň yzyna düşüp, şolaň aýak basan ýerine basyp, älem jahana şolar hökümet edipdirler. Älem jahana suratyny şolar baş bolupdyrlar. Şu güne musulman dogan biz, ýani türkmen ilde, türk ilde Allah teberek we taala bir geň galmaly gawlyklary goýupdyr. Ki başga ýerde-de ýok däl, emma başga ýerde şoňky ýalak gawulyklary tapmaklyk kyn musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah taala biz öwrüleýli diýanata garşy, dine garşy, Kur'ana garşy inşallah şonuň bereketine. Dünýe ahyretimiz abat bolar. Bu bir geň galmaly zat barada. Ki şu näçe günlükde men in hemem mutala etýän şu koronaň hakynda näme etmeli, näme etmeli hemme kişide perişany bolagly. O geň galmaly zat şoň aýdylan zadyň bar ahim ýüzden 98-si görseň awal biziň dinimiziň, diýanatymyzyň hemmesi aýdan zatlary, diýen zatlary. Emma şu zatlar edilmedik derekli, şu zatlar raýat edilmedik derekli bar ahim. Şu şu günki gün kafirleň arasynda şoňa meňzeş belalar başa gelipdir. Bu gün eger biz şu zatlary raýat etsek, Pygamberimiziň sünnetine mutabyk bolsak, inşallah şonuň bereketini hem dünýämiz hem ahyretimiz abat boljak. Ondan şu taýdan sözümiň gysgasy bu bölekde ölümden gorkmaýlyň. Ölüme her wagtda taýýarlyk gerek. Hätmi korona gelende ölmeli diýen gürrüň ýok. Ölüm haçan gelse gelämeli. Alana kende men şu akgala gitjek. Men 120 bilen barýan gidemde aňyrdan o da 140 bilen gelýär. Her läse çakyşsa çakyşamaly. Görseňiz, rananda sürüp barýar, ol dokabin maşyn, ýaňy ýakyltda bolan zat. Barýar, haçykda edipdir. Maşyn şo durşuna agyp öldi. Ölüm haçan gelse gelen bolýar. Görseň, jymgydan çykyp gelýän nowjawan oglan şu gapyň agzynda ýykylyp öldi. Şoňa meňzeş elle näme ýatan adam şu ýatan adam ýatan halatynda aýagyny aýagyny üstüne oklap ýatyp galypdyr, ölüp galdy. Musulman dogan ýatan ölmer, ýeten diýipdir türkmenler. Ölümden gorkmaýly. Şu manadaky ölüm başa geljek, muňa perişan bolup näme etjegimi bilmän durmaly däl. Ölümde näme ýagdaý ölmede başymyza geljek, näme ýagdaýda biz öljek, şondan gorkmaly musulman dogan. Odam şu taýdan istigfar edeýliň, toba edeýliň, kutaýlary jobran edeýliň, ene-ataň göwnüne degen bolsak baryp göwnüni göreýliň, aýal doganyň mirasy hakyny iýen bolsak oň baryp baryp göwnüni göreýliň. Bu bäş ýyllyk dünýe bar ahym, hiç kime galmapdyr musulman dogan. Inşallah indiki jelesede şol kafir ýurtlaryň ýa musulman ýurtlaryň şu koronaň hakynda näme etseň gowy diýip aýdan zatlaryny men Kurandan sünnetden başardygymdan açyklap bereýin. Inşallah şony raýat etsek hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.